Ozal Türkmen bölüginiň gurulşynyň tamamlanan gaýdylan topuk üçin Türkmenistan Saudi Arabistanyndan turup aldy. Saudi Arabistany Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň Türkmen bölüginiň gurulşy üçin Türkmenistana 35.371 metrlik polot turbolaryny uradýar. Döwlet medeniýetine görä bu turbolar Saud ösüş gaznasynyň topugy niýetlep Türkmenistana bölüp beren 40 million dollaryna satyn alınıpdyr. Iki tapgyrda uğradyljak turbolaryň häzirki wagtda 6774 metrlik bölümi deňiz ýollarynyň üstü bilen Türkmenmaşy halkara portuna gelip gowuşupdyr. 19-njy noýabrda Türkmenistanyň döwlet telewizionynyň watan habarlar gepleşiginde bu barada giňişleýin video reportaj efire verildi. Topugyň gurulşy üçin Saudi Arabistanynyň Türkmenistana geçirji turbolary iýerilýär. Ýöne Türkmen resmiýetleri mundan ozal topugyň Türkmen bölüginiň gurulşynyň tamamlananyny bütün dünýä oglan edipdiler. Tassamanyň häzirki tapgyryna ýetmek üçin biz 2015-nji ýyldan bäri köp iş bitirdik. Biz Türkmenistany öz işimizi tamamladyk. Indi biz Awganystany tüýşýär diýip Euronews kanaly 2018-nji ýylyň 28-nji fevral güni topuk tassamasyna ýol başçylyk edýän ýokary wezipeli Türkmen resmiýeti Muhammed Murat Amanow sitirledi. 2015-nji ýylda düýbi tutulan tassamanyň Awgan bölüginiň gurulşyna 2018-nji ýylyň 23-nji fevral güni badalygy berildi. Döwlet mediýasy bu tassamanyň Türkmen bölüginiň gurulşyk işleriniň alınıp barylýanyny ýygyderli tekrarlap geldi. Ýöne onuň gurulşyna zerur bolan turbolaryň ýurda getirilişi ilkinji gedek döwlet telewizionyny görkezilýär. Azatlyk radiosu bilen gurrundeşlikde Merkez Aziýa boýunça ekspert Bruce Panyer geçirjiniň gurulşyna zerur bolan turbolaryň ýurda inni getirilip başlanmagy barada garaýşlaryny beýan etdi. Saudi Arabistanynyň turbolary inni urudyp başlaýanlygynyň çen tutsak geçirjiniň Türkmen bölüginde köp iş bitirilmänligi bolýar. Ýöne hökümet öz bölüginde ähli işleriň tamamlananyny aýtdy diýip Panyer bellidi. Onuň ynanjyna görä turbolaryň inni getirilip başlanmagy gurulşynyň Türkmen bölüginde şu wagtda çenli ören ujypsyz işiň alınıp barlandygyny görkezýär. Men ilki bilen şu ýagdaýy şüphe bildirýär, ýagny aslynda Türkmenistan gurulşynyň Türkmen bölügini asla gurmandyr ýa-da ören az bölügini gurupdyr. Biz mundan ozal bu gaz geçirji Türkmen bölügüne değişli video şekilleri asla duş gelmedik. Aslında bilen Türkmenistan şeýle iri taslamalaryň gurulşyny telewizionyada ýa-da medeniýetde magtanyp ýyle görkezmegi gowy görýär. İş tamamlanan bolanyny biz muny bir ýam efirde görerdik, ýöne biz hiç açan muny görmedik diýip ekspert aýtdy. Onuň sözlerine görä turbolaryň ýurda inni getirilip başlanmagy taslamanyň Türkmen bölüginiň gurulşyny uly işleriň bitirilmänligini alamatlandyrýar. Ekspert proýektiň işe girdilmeli wagtynyň ýyda tüýsüriljekdigini çaklaýar. Ilki başda bu tassamanyň 2019-njy ýylyň dekabr aýynda işe girdiljekdigi aýdyldy. Soňra onuň wagty bir näçe gedek ýyly tüýşürildi. 13-nji noýabrda topuk tassamasynyň ýol başçysy Muhammed Murat Amanow Abu Dabi'de geçirilen halkara Newtgaz konferensiýasyna jurnalistlaryň öňüne eden çykyşynda bu tassamanyň ýene-de 24 aýdan işe girdilmeginiň mümkinligini aýtdy. Şeýle dol ilki başda bahasy 10 milliard diýilip kesgitlenen tassamanyň bahasynyň 7 milliarda düşürilýändigini aýtdy. Türkmenistan topugyň başlangyç tapgyryny maliýeleşdirmek üçin 2016-njy ýylyň iýun aýyna 45 milliondan gowrak pul serýeşdesini bölüp beripdi. 2015-nji ýylyň 13-nji dekabr güni Mar welaýatynda ýerleşýän Galkynyş gaz käniniň alkymyna uly dawara bilen taraplaryň ýokary derejeli resmiýetleriniň gatnaşmagyna bu tassamanyň düýbi tutuldy. Ilki başda peýda bolan medeniýet habarlaryna tassamanyň 2019-njy ýylyň dekabr aýynda işe girdiljekdigi aýdylsa-da, soňra bu ýyda tüýşürildi. Uzunluğu 1814 kilometre barabar bolan tassamanyň 214 kilometre Türkmenistanyň 744 kilometre töwere Awganystanyň üstünden çekilýär. Bu geçirjiniň üstü bilen Türkmenistan Günorta Aziýanyň iri döwletlerine ýylda 33 milliard kub metr gaz iýermegi göz öňünde tutýar.